Täze 2018-nji ýyla geçirmegi bilen Aşgabatyň döwlete tegişli dukanlarynda 1 litrlik gaplanan ahal ýagy odalky 3 manat 40 teňeden 4 manat 40 teňeçeli ýokarlandyryldy. Odalky tarýda öwrülen 1 litrlik gaplanan bahasy 3 manat 40 teňe bolan ahal ýagyny döwlete tegişli dukanlarda üstüne geçmeýän gymmat bahal harytlar goşup ýylata satandyklaryny aýdyp Aşgabatly ýaşaýjy Annagul daýda şeýledi ýer. Bir wagtlaşka ahal ýagynyň gapdaryna geçmeýän köýkedir, süýjüli içkileri, mineral suwlary, başga da geçmeýän, ýa bolmasa ulanyş mögületi geçip barýan ady harytlaryny goşup berýärdiler. Döwlete tegişli dukanlardan bir wagtlaşka ahal ýagyny alanymda maňa 1 litrlik bahasy 1 manat 20 teňe bolan haýa suwuny hem-de 1 litrlik bahasy 1 manat bolan arçalyk suwuny goşup bir wagtlaşka ýagy 5 manat 20 teňe düşürip berdiler. Şeýle de bolsa ahal ýagyny ulanýarlygym üçin şol ýagy gözläp üstüne goýulan harytlar bilen satyn alýardım. Indi bolsa onuň döwlet bahasy 4 manat 40 teňeçeli ýokarlandyryldy. Onuň bahasy 30 götürümden hem agdyrak ýokarlanda da ol dukanlaryň tekçelerinde uzak durar öýdemok. Sebäbi bu haryta halkyň isleýän ak pamyk, altyn ýagy, ýakmaly ýaglary öý biýkeleri ödeýän halap baranoklar. Olary öý şertlerinde ýakyp ulanjak bolsaň, 2 günläp öýden ýagyň ýanan ýakymsa diýip aýrylmaýar. Şol sebäpli öý biýkeleri ahal ýagyny satyn almaga çalyşýarlar diýip ol aýdýar. 2018-nji ýylyň 1-nji ýanwarynyň aýlyklaryň, kömek pullarynyň, çağa pasobiýalarynyň döwlet tarapyndan 10 götürüm ýokarlanjak diýip aýdylypdy. Häzir ýyla şol ýokarlanan pensiýalar kömek pullaryny çağa pasobiýalaryny alyp uradylar. Emma 10 götürüm ýokarlandyrylan kömek pullarydyr çağa pasobiýalarynyň döwlet tarapyndan ady harytlaryna we beýleki senagat harytlaryna galdyrylýan bahalaryň ara tapawdyny ýapmak üçin juda uçypda aýdylýar. 2017-nji ýylyň dowamında döwlete tegişli dukanlarda konditer önümleriniň hem beýleki adyk önümleriniň hem bahalary bir näçe galdyrylyp, olaryň belli bahasy hem ýatdan çykyp gitdi diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Hemişe bahalar durnukly bolardy. Şekeriň bahasy 3 manatdy. Emma ol häzir 5 manata çeli ýokarlandy. Gandyň 1 kilosynyň bahasy 8 manat. Şeker ahal ýagy ýaly hoçalygy gündelik gerek bolup durýan adyk önümleriniň hususy dukanlarda has hem gymmat satylýandygyny hem ýaşaýjylar bellärler. Şeker hem ahal ýagy hem hususy dukanlarda 7 manatdan satylýar. Garadan narxlar belli bir narxda durman ýylaty juda kötüýär diýip Annagul aýdýar. Türkmenistanda ýylatyň tarp ediş koordinatı barada hiç bir maglumatyň ýokdugyny, bular ýaly maglumatlaryň döwlet derejesinde gedilen saklanýandygyny hem ýaşaýjylar bellärler. Sebäbi döwlet derejesinde halkyň aladasy edilýändigi barada bir zat aýdylýar. Iş ýüzünde ýylatyň hal ýagdaý barada aladany döwlet döwletçileri başlarynyň aýlap urdular. Işsiz aýlyk günlükde ýylat nähile güzaran aýlasa aýlap bilşine görä ýaşamaly diýip ýaşaýjylar nygtyýarlar.